Assalamu alaykum hormatly adamlar. Barajyda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Xitaýyň CNPC Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň müdiriýetiniň agaty prezidenti Ho seziony kabul etdi. Duşugy Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdandaşary we duruk täýärleýijisi Siyan Haýçana matnaşdy. Xitaýyň Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň ýol başçysy hormatly prezidentimize wagt tap kabul edilmegi üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, Xitaýly hyzmatdaşlaryň Türkmenistan bilen uzak meşguliyetli esasy öýdary beýikli hyzmatdaşlyk puturlandyrmaga gyzyklanma bildirýänliklerini tasdiklady. Xitay Halk Respublikasynyň iş uğur toparlary geljek ýyly türkmen bazarına orunlaryny puturlandyrmaga çalışýarlar. Hem de ýurdumyzda amala aşylýan giňerimli özgertmeler maksatnamalaryna we iri düzümleýin taslamalara işen gatnaşmaga taýýarlyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimiz açyk gaplar tiýadatyny iriderli durmuşa geçirýän bir tarap Türkmenistanyň Xitay bilen strategik häsiýete ýa bolan dostlukly gatnaşyklarynyň ösdürmegine uly ähmiýet berýänini belläp, diň hukuklyk, öýdary düşünmek hemde anlaşmak görelgelerini we taraplaryň hoşmeýilli erkine esaslanýan netijeli döwletara gatnaşyklarynyň häzirki döwürde täze many mazmun bilen üstüniň getirilenini belledi. Türkmen Xitay hyzmatdaşlygy ogurlaryň giňerimli, şol sanyna tiýasy diplomatik, sewda ykdysady, ýalňyş energetika, ulug ara gatnaşyk, logistika, senagat, tehnologiýa, medeni insan-perwer ulgamlary öz içine alýar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen ýalňyş energetik ulgamyna özüni ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaş hökümine görkezden CNPC-niň köp ýyllyk gatnaşyklardaky okunly ösüşini kanagatdan bilen belledi. Duşun başyna hormatly prezidentimiz hemde Xitay Halk Respublikasynyň iri korporasiýasynyň ýol başçysy bar bolan uly mümkinçilikleri nazar almak bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir açdylar. Şunu neft-gaz gomnaky Türkmen Xitay hyzmatdaşlarynyň netijeli döwletara gatnaşyklarynyň ajaýyp nuskasy bellenildi. Häzirki wagtda Türkmen mawy ýargyjynyň Xitaýa iý bermegini üçin edýän gaz geçersini gurmak boýunça amala aşyrylan birlikdäki taslama bir hyzmatdaşlygyň miwesidir. Taslama ähli gatnaşçylaryň, ýönümi öndürjileriň, üstsaşy geçirjileriň hemde sarp edijileriň beýikliklerini göz öňüne tutýan 21-nji asyryň bir ägir tuly taslamasy ähli mumy durnukly üçin möhüm şerti bolan tewit we dünýä energetik howpsuzlygynyň puturlandyrylmagyna goşulan sallamly goşantyr. Hormatly prezidentimiz energiýa serişleriniň ägir tuly gorlaryna ýa bolan Türkmenistanyň puýdagy iň gowy dünýä tejribesini hemde ýöňdäwars tehnologiýalar çekmek arkaly milli ýalňyş energetika toplamyny döwre barplaşdyrmak strategiýasyny ýigdirli durumça geçirýänini belledi. Şunu gazabalýan hemde gaýtdan işleýän puýdaklaryň kuwatlyklaryny artdyrmak, diversifikasiýalaşdyrylan turga geçirji düzümleri kemale getirmek, içerki we daşarky bazarlarda giňden istek bildirilýän ýokary hilli, bäsleşige goýup öňleri öňürýän innovasiýon öňümçilikleri döretmek esasy wezipeler bolup durýar. Bularyň hemmesi daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin giň mümkinçilikler açýar. Xitaýyň Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň ýol başçysy döwlet başçylaryna CNPC-niň ýurdumyzda alyp barýan işler barada habar berdi. CNPC-niň bagtyarlyk şertnamalaryň çäkde uglevodorod ýataklaryny tenagat taýdan özleşdirmäge hemde dünýäniň iň iri gaz ýataklarynyň biri bolan galkynç gaz känini injamlaşdyrmaga işin gatnaşmagy netijeli iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň anyk misalydyr. Şunu galkynç känini özleşdirmegiň ikinji tapgyry hemde Türkmenistan Xitay gaz geçersiniň 4-nji şahatyny gurmak babatda ýokary derejede gazananan ilarışyklaryň möhümdigi bellenildi. CNPC-niň ýol başçysy hormatly prezidentimize Lewap vilayatyna gadyn gaz ýygnajy beketiniň 18-nji ýylyna geçirilen açyş dagaratyna gatnaşandygy hemde energetik ulgamyna döwletara gatnaşyklarynyň ösdürmegine uly üns berýän üçin tüý sürekden hoşallygyny beýan etdi. Bir ilertilýän ordaky hyzmatdaşlygyň iki ýurdun başlangyçlary Xitaýyň öňe sürýän bir guşak bir ýol konsepsiýasy hemde Türkmenistanyň beýik güpek ýolundy keltmek boýunça amala aşýan strategiýasy bilen baglykda uly geljeginiň bardygy bellenildi. İşeğur Xitayly hyzmatdaşlaryň öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ýürýänçilikleri hemde jogapkärli çemeleşikliklerini ananyrdy. Hemde mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başçylarymyza şeýlegem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedowyň adyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde CNPC-niň ýol başçysy umumy rewajlaryň maksatlaryna gybap gelýän köp ýyllyk iki taraplaryň öýdary beýikli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde üstünlikli dowam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mihman habarçymyza şeýle gurulmady. Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine işinin köpdüğüne garamazdan wagt tap kabul edilmegi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Iki döwletiň başçylarynyň paratatly ýol başlygyna
Hitaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasy Türkmenistanyna uly işler alyp barýar. Häzirki wagtda biziň kompaniýamyz Amderyanyň sag kenaryna we bagtyarlyk şertnamalaryny çäkdi. Ýönümi paýlaşmak hakyndaky şertnamanyň çäklerini 35 tany gaz käni işe girdi. Hyzmatdaşlygymyzyň netijesinde Türkmen TV gazy Hitaýa Türkmenistan, Özbekistan, Gazakystan, Hitaý gaz geçirjisi boýunça berilýär. Bu taslama neft gaz gomuna ägir turu taslama bolmak bilen halkary derejesinde uly awraýy eýdir. Bu ýöňe uly gyzyklama bildirilýär. Türkmenistan TV gazy üren baý döwletdir. Hitaý bolsa TV gazy uly meçherde sarp edici döwletdir. Iki döwletiň arasyndaky ýoluň uzak bolmagyna garamazdan biz bu aralygy gaz geçirjileriň üstü bilen ýakynlaşdyrdyk. Hitaýyň bir goşok bir ýol taslamasyny hemde Türkmenistanyň beýik küpek ýoluny täzeden diketmek başlangyjyny öýdary baglanyşdyrmak boýunça işleriň geçirilendigini göýdüňde tutup neft gaz pudugyna hyzmatdaşyň üstürjekdigine uly ynam bildirýär. Şeýleken biziň beýik hyzmatdaşymyzyň Türkmenistanyna bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe mundan meýlekde ösürjekdigine, Hitaýyň bolsa öz eriýän ýürelgeleri esasyna şol hyzmatdaşyň ösmegine goşandyryň oşakdygyna inanýar. Sözüň ahyryna pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyna bir jan saglyk we awadançylyk şuňur hormatlanýan prezidentiň parasatly ýol başlygyna Türkmenistanyň täze ösüşleri gazanmagyny, türkmen halkyna bolsa parahatçylyk we arawaçlyk arzu edýän. Goý Türkmen Hitaý dostlugy baky bolsun. Sag bolun. Eni bolsa hormat prezidentiň adyny bilen hatlan tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedaratı Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Aly Hedaratyňa Pakistan we Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyly münasibetli iwren gutluk hatyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Pakistan, Türkmenistan ýene ýoly goýan gatnaşyklara ýokary baha berýär. Şol gatnaşyklary özara ananşmak hemde birek-biregiň bähfetlerini göz öňüne tutmak ýürürlerine dayanýar. Biziň iki taraplaryň gatnaşyklamada Günorta we Merkezi Aziýanyň arasynda energetika hyzmatdaşlygynyň hemde ykdysat aýdyna ýakynlaşmagyň öňe ilerledilmegi bilen baglykda möhüm ähmiýete eýdir. Bu bolsa tutuş sebtiň ösmegine we awadançylygyna ýardam eder. Pakistanyň Türkmenistan we köp taraplaryň hyzmatdaşlygynyň aýdygdarly puturanylmagy hemem ösürilmegine taýýardygy tasdiklamak isleýän. Pursatdan peýdalanyp siziň Aly Hedaratyňyza tüý sürekden berk jan saglyk we awadançylyk Türkmenistanyň halkyna bolsa mundan belegem orawaçlyk we güllep ösüş arzu edýän. Siziň Aly Hedaratyňyza size tüý sürekden hormat goýýanygy mardaky ananarmalama kabul ediň. Doktor Arif Alvi, Pakistan Assam Respublikasynyň prezidenti. Berşimde ýaşaýanlar ýurdumyň Ustad Oby hojalykçylary gallaçy bagdaýhanlar üçin jogapkärli döwür bolan gally urug mösümi ýokary diýip bilinerde gyzygalaňly dowam edýär. Arkadary Serdarmyň Oby hojalykçylary berýän aýdygdarly gollawynyň himayetler kömeginden ruhlanyp ähmet çekýän Ustad ýer eýeleriniň gaýratynyň ihlasly zähmetiniň netijesinde şu Oby hojalyk ýylynda hem güneşli ülkemizden bereketli meýdanlarynda goşgursak ak buğdaýyň gözleňi dokunurýan bol hem bitkenlik hasyly kemale geldi. Diýarmyň Liverpool aýatynyň bagdaýhanlary bu döwletli işe uly jogapkärçilik bilen çemeleşip, gallar onuň gyska wagtda üstünlikli tamamlanmagy ugruna ihlasly zähmet çekýärler. Güneşli ülkemizden bagdaýhanlar üçin möhüm hem jogapkärli döwür bolan gally urug mösümi ýurdumyň Liverpool aýatyna hem guramaçylyklar alınıp baryp, gyzygalaňly dowam edýär. Ýylyň ýylna bolşaýaly Liverpool gallaçlary şuýlamy azyklyk dänäniň bol hem bereketli hasylyny kemale getirdiler. Göz yetmedi giňişliklarda tolukynyp owsanatyany tallaýy ýuşunly bereketli meýdanlary gadymy Livawaň Ustad gallaçlarynyň gaýratynyň çekeni ihlasy zähmetiniň rehnedi hem meýwesi bolup gözleňe dokunurýar. Gallary onuň isrepse de çalt we gyska döwürde ýokary derejede geçirmek üçin ähli zerurlyklary gözüňe tutulup, şuňlara bitkenli, hasylly buğdaýly meýdanlarda pek zähmet gaýnap joşýar.
Aslında ata-babalarymyza aýkynlary ösürip ýetişdirmekde bereketli toprakdan bolu gally hasylyny almakda ulus satlyk görkezip, bu wagtda asyrlaryň dowamynda baý tejribe toplapdylar. Çünki biziň ýurdumyz gadimetden ekrançylyk medeniýetiniň has öseni meskeni bolup, guşgursyk ak buğdaýyň ata watany hasaplanýar. Halkymyzyň owa durmuşynyň tejribeleri ösen zamanamyzyň kemil tehnologiýalar bilen goşulyp, hormat prezident bilen parasatly başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýyl saýyn kemilleşdirilýär. Halkyň arkadar zamanasylyny diýarymyzyň altyn şäjine özüniň sallamly goşandyny goşýan gallaçylygyň armasyny getirmekde, welaýatyň jemgyýetçilik gurumlarynyň hünärmenleri bilen bir hatarda medeniýet we sunawat işgärleri ýokary işeňlik görkezýärler. Ustad gallaçykerenişleri, kombaýnçy mehanizatorlary, şerekeme awtolog sürüjiler bilen ýakynyny aratnyşyk günortanky gysga wagtlaryny dynjaş pursatlaryny meýdan düşürgesinde obu hojurukçylygyň öňünde gurulýan göwünleri götürýär aýdym sada çykyşlary täsirler bilen tapawdanyýar. Yerlerde gurulýan wagty nesihat maksatly duşuklary, medeni hyzmatlary ýurdumyzyň tanymaly aýdymçylaryň gatnaşyp, aýdym sadaňy hoş wady bilen obu hojurukçylaryň armasyny getirmegi, aýratyny ýata garjy bolup, möhsümiň gahrmanlarynyň şadlygyna goşulanýar. Şirni wada aydınlarda ak buğdaýyň ata watana hasaplanýan güneşli ülkemizden tarihi, hormat prezident bilen parasatly başçylygyna ýurdumyza münasirlýan beýik özgertler, pek zähmetiň waspy ullan ýetirilip, ýokary joşgyna eýe bolýar. Milli mirasymyzdan gözbaş alýan folklor çykyşlary başy sadanylan göwünleri götürjü aýdymlary, joşgyny tanystlary edermeni gallaçy Babaday hanymyň buýsonjyna buýsonç goşup, şowgunly pursatlaryň täsirligini hasam artdyrýar. Yeri gelene bellep geçdi, gallary onuň depkinli alınıp barlayan Rysgaly meýdanynyň golaýynda ady gönümleriniň söwda satywam göwnüja ýol goýulýar. Munyň özi zähmet adamlarynyň wagtlaryny taşyýtlamagi, ýokary hili ady gönümlerini satyn almagy bilen isleginiň kanagatlandyrylmagy üçin alınıp barlayan ýergensiz işleň netijesi. Ýaşul nesilden bir hatarda sağlyk uruş umumynyň işgärleri oba zähmetkeşläriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup jogapkärli möhsümde wagty nesihat işlerine giň orun berýärler. Möhsümiň öňde barjylaryny höwetlendirmekde geçirilýän işlerim netijeli häsiýete eýdir. Gallary onuň görkezleri boýunça öňde barjylar dabaraly ýagdaýda seýrelanyp ýygydaly armasy ýetirilýär. Möhsümde gallaçykerenişler bilen döwlete tapşyrylan galla hasyly üçin hasaplaşyk işlerim öz wagtyny guramaçylykly ýola goýulýar. Şunları welaýatyň galla önümleri kärhanalaryna halkyň arkadar zamanasylynyň galla hasylynyň un we un önümleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýulýar. Bereketli ýene topragymyzdan ýetişdirilen guşgursyk ak buğdaýyň unundan taýýarlanýan hoşboý ýysy, mere mysyk çörekler hemem çörek önümleri halkymyzyň rysgaly bereketi hemde saçaklamyzyň bolçulygydyr. Yetişdirilen galla hasylyny esrepse de şalt tepkinlerde ýygnap watan harmana taşyrmakda, hormat prezident bilen taýsir taýlat bilen ýurdumyza getirilýän döwrübap obu hojuruk tehnikalarynyň kuwatly dene ýynaýjy kombaýnlaryň güýjünden ýerlikli peýdalanýar. Umumyň güneşli ülkemizden Lewap vilayatyna hem gözüňe tutulan ähli agresiýnik çäreleri üstünlikli ýola goýulyp, häzirki wagtda ýokary öňürçilikli kombaýnlaryň kömegi bilen galla urag möhsümi geje günlüğüň dowamynda gowuşamaýan depkinlerde bökdönşisi alınıp barlýar. Badawat gallary geçirilen meýdanlary samanyň arasylanyp sürmi işler geçirilýär. Ülkemizden günne ortaýatynyň gallaçykerenişleri, ustad oba hojurukçylary berkarar watanymyzyň oba sanagat toplumyny ösdürmekde ýaýwanlanyrlan giň urumly döwlet siýasaty üçin arkadagy serdarmyza tüý sürekdeni alkyşaýdýarlar. Hormat prezident bilen parasatly başçylygyna durmuşyň ähli uğrarına bedew bada bilen öňe barýan ýurdumyzda adyk bolçulugyny döretmek, bagtyar ýyl günümizde köp isleglerleýän adyk günümlerlerini bolulýyny üpçün etmek babatda giň möçürli işler alyp barlýar. Arkadagy serdarmyzyň ýurdumyzyň täze taryhy zamanasynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýylyň ähli pasynda türkmeniň bereketli topragynda daýhanyň pek zähmeti hem ihlasy bilen ýetişdirilen ýokary hili, teri gök bagçy hemde meýwe önümler bilen halkymyzyň toý saçaklarynyň dogry bolma uruny öňde goýan gözeplerini durmuşa geçirmekde Ahary welaýatynyň telekeçi bagwanlary tutan ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa olaň ihlasy zähmetleri bilen şu ýylda ýetişdirilýän gök bagçy hem meýwe önümleri aýdyň şaýatlygy diýär.
Ahal vilayatyna bereketli eni toprağa ykballaryny gaýym baglan zähmet sör bagalaryň ihlasy zähmetleri arkaly ýetişdirilen ilatyň gündelik tarp edýän datly öňleri ak bazarlarymyz bezäp azyk üçünçligine önjeli goşant bolýar. Ýurdumyzda behiçli meýweleri öndürmekde hususy telekeçiler hem aýratyn işçilik görkezýärler. Olar diňe bir datly meýweleri öndürmek bilen çäklenmeýän olary senat taýdan gaýtadan işläp bäsleşige ukyply ýokary hilli önleri halkymyza hödürleýärler. İlatymyzy ýokary hilli gök örünlerlen üpün etmekde telekeçi bagalaryň çekýän zähmetleri ýerine düşýär. Geçen ýyllarda bolşaýaly şülkü mewsiminde hem ilatyň köp tarp edýän meýweleriň dürli görünüşleriniň, has taky erigiň almanyň şetdalynyň şeýle-de armutdyr üljäniň bol hasyly ýetişdirildi. Öz işlerini ustad bagalaryň hemde telekeçi kärinleçileriň zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilýän meýwel bagalara ýygy işleri olaryň her biriniň öz tebigi aýratyllyklaryna laýyklykda ýola goýulýar. Ahal vilayatynda halal zähmetden arsgal döwlet tapýan bagalaryň hemde telekeçileriň her wagtda çekýän gujur gaýrata ýorulan netije zähmetleri olaryň halkyň arkadaky zamanasy ýylyny munasyp zähmet ýeňişlerine beslejekdiklerine bolan anamy beýgeldýär. Ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerine uçurumlaryň gutorduş dawarlary öz boşly bayramçylyga urly. Dawarda çykşanlar ýokary derejede bilim almak ugruna döredilen amatly şertler hemde ýygdarly alady üçin hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdyp, belem maksatlara ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Magtumly adynak Türkmen Döwlet Üniversitetine, Döwlet Mehmet Alady adynak Türkmen Milli Dünýä Dilleri, Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Türkmen Döwlet Medeniýet, Daşowzaky Owu hojalyk institutlaryny uçurumlaryň tabaralary şatlyk şowkyna beklendi. Ýokary okuw mektebini tamamlagan uçurumlaryň hormatyna guralan dabaralaryň belen turugy beklenen aýdym sada çykyşlar bilen utgaşmagy, ýurdumyzda amal aşyrylan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlanyrdy. Dawarada çykyş eden uçurumlar ýokary derejede bilim almak ugruna döredilen amatly şertler hemde ýygdarly alada üçin döwlet başlarymyza alkyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Bu çäre berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda ösdürmekde milli bilim we alim ilgamynyň özüne uly mümkinçilikleri jemleýändiginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany gülledip ösdürmekde amal aşyrýan tutumly işleriniň dawralanmasynyň beýany uruldy. Bayramçylyk dawrasyna ılymly, bilimli ýaşlaň ruhy bilen watan söýüji bolup ýetişmeklerine taýsy taýlalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Dawralar ýurdumyzda bilim ilgamynyň ýygdarly kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlaň durmuş ýoluna uradylmagy bilen baglanşykly meseleleri hem taraplaryň esasa çemeleşilýäniniň nowatdaky suwutnamasydyr. Ýokary okuw mektebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralaryň beren turugy beklenen aýdym sada çykyşlar bilen utgaşmagy, ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Dawaralara gatnaşyjylar ýokary okuw mektepleriniň uçurumlaryna iň gowy arzuwlaryny aýdyp, olaň berent maksatlar üçin öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklerini anammelerdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösdirilmegine, ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşma ugruna döredilýän mümkinçiliklere aýratyn ähmiýet berilýär. Halkyň arkadaky zamanasy ýerine alınıp barlayan şunky ajaýyp işleri watanymyzyň güllep ösmegine, halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirýär. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesine edilýän arada özüniň oňy netijesini berýär. Jemgyçilik guramlarynyň merkezinde arkadaly serdarymyzyň döwletli tutumlary, döwlet berkararlygynyň, halkyň bagtyýarlygynyň hatirasyna belent maksatlar atly maksat geçirildi. Bu maksada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň agzalary, Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyçilik guramlarynyň wekilleri hem işçiň agzalary, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport puduklarynyň wekilleri işçiň gatnaşdylar. Masadyň gün tertibiniň esasy meselesi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadaky zamanasy ýylyna hormatly prezident bilen ýurdumyzyň marhememe Liverpool aýatlaryna münasibatan toý saparynyň jemlerine başlandy. Magtumladyň ýaşy urulmasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna arkadaky serdarymyzyň ýurdumyzyň Marwe Liverpool aýatlaryna münasibatan toý saparynyň jemlerine başlanyp dawraly maksat geçirildi. Ol halkyň arkadaky zamanasy agdy berlik, jewslik ýaşar siýasatynyň bir binýadydyr diýip atandyrly. Maksat täsirli çykyşlara giň orun berildi.
Halkyň arkadaly zamanasy bir kararlyk, bagtyarlyk, jewslik ýoldan atlamasagat, Demokratik Partiýanyň syýasy geňeş tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň Aşgabat şäher komissiyanyň owy hujurlyk töplemi bilen birlikde geçiren şähersi Kemil Nesili sarsmaz sütün ýylwatanyrly. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçlar birleşmesiniň Senagatçylar we Telekaçlar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna geçirilen maslahat halkyň arkadaly zamanasy ýyly parahatçylykly ösüş we nesilleriň bagtyar durmuşy ýylwatanyrly. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maslahat merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar syýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan belägem kemilleşdirmäni ileri sürýän meseleleri boýunça geçiren maslahaty ýaşamyza ruh berentlik duýgusyny döretdi. Şu münasibetde ýaşylyk haýfadynaky halkara Newt we Gazi Uniwersitetine geçirilen hoşallyk maslahaty uly ruh berentligi besendi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň azalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mektebiniň mugallimleri, talipleri gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan hemem ata-babalaryň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän, büniýady esaslanýan ýaşlar barada döwlet syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen klinika ordinatorlaryň alymy amal maslahaty, alym özgörtmelerini berk büniýady ýylwatanyrly. Seyit Nazar Seyit adyny Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, Türkmenistanyň ýaşar barada döwlet syýasaty, belent wezipelere anyk maksatlar atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Kerdeşer arkaşyklarynyň milli merkeziniň Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň Medeniýet ministrliginiň birlikde guramaklaryny, medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli medeni mirasymyza rowaşanyýat atly dawarary maslahat geçirildi. Medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli medeni miras we mawtumuly pragynyň şygyryýet elemi türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň baş çeşmesidir atly alymy amal maslahat mawtumuly adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli mawtumuly sözlerim sady oşdan uwul bolaratly alymy amal maslahat geçirildi. Medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Durmuş Institutyna geçirilen şäher uly ruhyna täwesseni Türkmen Owy Hujurlyk Institutyna geçirilen maslahatdan şanly senelere başlandy. Şanly seneler münasibetli ýaşylyk haýfadynaky halkara Newt we Gazi Uniwersitetine geçirilen şäher ýokary ruhanytlyk mahsus boldy. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrligine medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli mawtumuly pragy köňülleriň şahiratly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyny medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli şahir sesini hoşya bagtyň kengine halkyň arkadary zamanatyna atly dürüjülük duşy geçirildi. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyny medeniýet we sunudy işgärlerini hemde mawtumuly pragynyň şygyryýet günü münasibetli arzulan zamana geldi pragy milli medeniýetiň ösüň zamana atly dürüjülük duşy geçirildi. Türkmenistanyň Bilim hemde Energetika Ministrliginiň şeýle Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikildirilen energiýa çeşmeleri almy önümçilik merkeziniň birlikde guramaklaryny Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyny, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň, Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň hemde bu ýokary okuw mektebiniň arasynda Türkmenistanyň vodorod energiýasyny öňürmegiň we ulanmagyň ähmiýeti ady bilen onlaýn görnüşinde alymy amal maslahat geçirildi. Ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäher bagtyarlyk berkararlyk köpetdäg bizmeýin etrap geňeşler tarapyndan geçirilen çäreleri iş şeňli bilen tapawutlandy. Olarda täsirli çykyşlara giň berili. Türkmen Owy Hujurlyk Uniwersitetine Kerdeşer arkaşyklarynyň milli geňeşiniň Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň mawtumuly adyny ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň wekilleriniň hemde uniwersitetiň professor mugallimleriň gatnaşmagyny gowurmy taýdany uly bolmady guruluşlary aşy köp ulanmak ýaly ýaşlaryň saglygyna ters täsirini ýetirýän yaramaz enlikleri aradan aýyrmak boýunça tarypy ýaşlar bilen wagty nesihat duşy geçirildi. Senagatçylar we Telekaçlar Partiýasynyň Aşgabat şäher komissiyanyň Aýbölük mebel kärhanasynyň bilelikde geçiren maslahatyna işşeň häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Kerdeşer arkaşyklarynyň milli merkeziniň Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyny zerim bar, zergärim bar, bagtyar zamana maratly bäsişiň jemleýiş tapgyry geçirildi.
Türkmen Uwy Hoculuk Üniversiteti bilen Gazak Nemes Üniversitetiniň birlikde ugramagyny durnukly öteşiň maksatlara atly sanly ulgam arkaly taliplerin beýaşynyň ýurdumyz boýunça döwlet tapgary geçirildi. Beýaşykda Türkmen Uwy Hoculuk Üniversitetiniň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary institutynyň hemde Türkmenistanyň Ugutxanadaky injener tehnologiýalary üniversitetiniň talipleri tapawutunyp baýrakly orunlara munasip boldular. Beýaşyň iki tapgaryny ýokary netije gadanan talipler beýaşyň halkara derejesine geçiriljek jemleşik tapgaryna atnaşmagy hukuk kazandylar. Beýaşyga atnaşyjylary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda ýaşamyda halkara derejesine geçirilýän beýaşyga atnaşmagy ýaşamydyň alymly bilimli, kämil hunärmenler bolup ýetişmekleri uğruna dördülip berilýän giň mümkinçilikleri üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde sagdyn durmuş, keselliň uýgunalmagyň kepilidir atly ýaş alymlaryň mugallimlik hem talip ýaşaň alymy amaly maksady geçirildi. Hydyr Derýaýew adynaky mugallimçilik mektebinde ýaşlar maksatly mendirlen röwşen şurat atly hoşallyk maksady geçirildi. Ahali vilayet häkimliginiň vilayetyň jemgyýetçilik guramlarynyň bilelikde ugramagyny Akbuda etrabynaky Gemi Owa Medeniýet öýüne wagtly nesihat maksady geçirildi. Döwletimizde ýaşlar syýasaty boýunça amala aşyrylýan işler çykyşlaryny esasyndyzy. Demokratik Partiýanyň Balkyn vilayet, Balkynabad, Gumda hemde Türkmenbaşy şäher komitetlarynyň geçiren maslahatlary ýokary ruhlantyga besendi. Serdar Trap şäher Gumda Hadar Türkmenbaşy şäher hadiýetler tarapyndan geçirilen çäreleri işin häsiýeti bilen tapawutlandy. Ýaşlar guramasynyň Daşowut vilayet geňeşiniň hemde Senegatçylar we Telekeşer partiýasynyň Daşowut vilayet komissiyasiniň birlikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Kerdeşler arkadaşlarynyň Lewap vilayet birleşmesiniň guramagyny zähmeti gorumak, sagdyň we hukuk iş şartlarynyň grawatly wagtly nesihat şäheresi geçirildi. Mary vilayetynyň Sakarçay etrap häkimliginiň etrap zenalary bölüminiň hemde Demokratik Partiýanyň etrap komissiyasiniň birlikde guramagyny döwrümizden derwäs meselelerine başlanyp maslahat geçirildi. Ýurdumyzda giň ýerimde geçirilýän ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý beren tepkitlerini eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Häzir kullerde ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýaşlar üstünlikleri betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyna Kokşinka karate boýunça geçirilen paýtagtymyň çempionaty türgülleriň tejribesini artýanyny görkezdi. Futsal boýunça ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilen ýarış hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Çekileşli duşlar netijesinde birinci orna Türkmen Döwlet Beden terbiýe sport, ikinji orna Türkmen Döwlet Maliýe, üçinji orna Türkmen Döwlet Bünägerlik Guruluş institutlarynyň toparlary munasip boldylar. Duşlar gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Her bir türgüniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport beýatleşleri geljekki üstünlikleriň ödendir. Ýarışlar türgüleriň maksady anamladygyny äşgär edýär. Ustatlyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijeniň ödendir. Tejribe toplamakda öz boşluğu mektebe uğurlayan ýaşlarda esasy wüzipe bilen sepitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gazanmak ýerli geçirilýän ýaşlarda esasy wüzipeleriň birini uğurlaýar. Hormat alanlar, nursa ýurdumyň vilayetyna we paýtaxt Aşgabatda 20-nji iýunda saat 20-den 21-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkyn vilayetyna Adkem Bultxar demarada kunnordan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy. Kenariýaky etraplaryna 28-33 gradus maýl bolar. Ahir vilayetyna Adkem Bultxar demarada kunnordan telde sekundda 10-15 metre ýetýän şemal öwtür. Howa gijetine 20-25 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mary vilayetyna üýtgap durýan bulutlar demarada kunnordan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Howa gijetine 19-24 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar.
Liverpool ayetine ütkaptıryan bulutlu hovarıp demiradık günü ordan teyiligi sekundda 9-14 metre etiyen şemali uthörü. Hova ijetine 10-24 gradus, günnüdüne 31-36 gradus maylı bulur. Daşoğlu ayetine ütkaptıryan bulutlu hovarıp demiradık günü ordan teyiligi sekundda 8-13 metre etiyen şemali uthörü. Hova ijetine 18-23 gradus, günnüdüne 31-36 gradus maylı bulur. Paytahtın Aşgabatda adykem bulutlu hovarıp demiradık günü ordan teyiligi sekundda 8-11 metre etiyen şemali uthörü. Hova ijetine 22-24 gradus, günnüdüne 34-36 gradus maylı bulur. Şeýle-de ýurdumda önçe iýun aýynyň 21-ne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmana aşyry. Edi vatandaşlara tömüs basynda howanyň derejesiniň ýokarlanyanyny nazar alyp, hasylaňy aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretsinden gorunmagy, şeýle-heme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertipli günlerini berip berjä etmegine maslahat berýär. Mehriban ýaşary bulary berip berjä etseňiz, ýylyň islenik basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar üçin watan habarlary peşiňiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edizleşer.